Hemmeňize salam dostlar. Bugünkü sapagymda men size öwretjek bolýan zadym HTML öwrenmegi noldan başlaýarys. Birinji etjek zadymyz, napример, bizde hiç zat ýok diýeli. Tüňe kompýuter bar, boş. Boş ekran. Birinji gerek zat bize browser saýlamaly. Haýsy browserde ýazan kodumuzy açyp rezultatymyzy görsek gowy bolýar. Men kirediýän browserleme häzir size görkezjek. Iň birinji Chrome. Şu browser ulanmaly hemme ýerde. Sebäbi ol güýçli ösüp barýar. Każdy diýen ýaly, her gün diýen ýaly obnowleniýasy bolup dur. Umuman Chrome häzir birinji ýerde browserlaryň içine diýsegem bolýar. Kim Windows ulanýan bolsa platformasy. Atak ýanky MacBook'ta ýazýan bolsaňyz, iOS platformada bolsa onda Safari. Hatda iOS platformada ýazýan bolsaňyz hem Google Chrome ulanyp bilersiňiz. Soň ýene Firefox bar. Munda da köp adamlar saýdyny tejribe etip görýärler, nähili işleýär. Umuman galyp barýar. Näsamdir 3-nji ýerde browserler boýunça dur. İnsan kısım Opera uja galdy. Ulanışdan diýsegem bolýar. Ýöne saçanda siz zakaz alanyňyzda saýdyňyzy hemme browserden tejribe etip geçirip görmeli. Chrome, Firefox, Opera, Safari hemmesinden. Sebäbi zakazçy saýdy kabul edenden soň hiç problemi bolmaly. Nerede açsa da şol bir saýt, şol bir görnüşde açylmaly. Atak başda saýdyňyzy ýazyp bolýançaňyz ulanmany haýsy gowy diýseňiz Google Chrome ulanyp bilersiňiz. Haýsy bir platformada işlemeseňiz hem Google Chrome hemmesinde podderjowat edýär. Tak. Soň, napример, Google Chrome aldyk diýeli. Soň bize HTML kod nerede ýazyp bolýar diýen soraw ýüze çykýar da. Napример, HTML kod ýazmak üçin bir näçe tekst we redaktorlar bar. Napример, iň prostoy Bloknot++. Bu programma бесплатный и gowy skачать et işläp görersiňiz. Men prosta skачать etjek däl, sebäbi mende başga programma bar, soňra görkezeriň. Näsamdil ören düşünükli, hiç ýyl zat ýok. Gön skачать edýäňiz işläp berýäňiz. Tak, soňky ikinji görkezjek programmam bu Sublime Text. Sublime Text ören güýçli programma, HTML'den başga da köp dillerde ýazsa bolýar. Asnowam adamlar saýt ýazmak üçin ulanýar, ýöne muny ýanky JavaScript, CSS, HTML kod ýazmak üçin. Muň besplatny versiýasy bar, platny versiýasy bar. Ýöne normal standartny adam üçin, işleýän adam üçin besplatny versiýasy konkret ýetýär. Onuň üçin satyn alyp oturmak hökmenler, skачать edýäňiz, ustanowit edýäňiz. Men pikir edýän ustanowkany hemmeňiz uja bilýänsiňiz. Bolmasa bir net görkezeriň. Ýene de 3-nji programma Visual Studio. Imminni Visual Studio kod näme üçin imminni ol? Sebäbi ýene bar Visual Studio. Bu ýanky C diller üçin ol uly güýçli programma. Haçan Visual Studio'ny skачать edende ýalňyşmaň. Imminni Visual Studio kod bolsun. VS Code diýip o üçin ören ýeňil programma. Men size ustanowkasyny görkezeriň. Berde basýaňyz skачать, besplatny programma. Mod. Saýlaýaňyz haýsy operasion sisteminde işleýän bolsaňyz, например, Mac или Windows. Всё skачать etdiňiz.
Şuları yapayın. Pakaska çede versin, men size görkezeklerim. İnsan programı WebStorm. Bu programı ID işini programı bunda ahli dillerde yazıp bolan tolku JavaScript, dili HTML, CSS. Bunu adamlar siz ulu obyektler, ulu proyektleriniz alanda işleseniz bolar, bu programmanın bazmonyny öğrenken soň özüňiz giňişden öwrenersiniz. Men pikir edýän başdan programma platny versiýasy bar, besplatny versiýasy bar. Ýöne başda saýda öwrenmek üçin muny skачать edip oturman gonaýdaýyn. Sebäbi agyr programma prosta wagtyňyzy ýetirirsiňiz, pamyatini, kompýuteriň pamyatini doldurarsyňyz. Şoň üçin WebStorm skачать edip oturman, Blocknode, Sublime ile Visual Studio Code, şu üçünün birini saýlan. Men özüm Visual Studio Code'da ýazýan. Bu skачать bolupdyr. Bas göräs. Gizek basýanyz drone papkanyň içine girip ýol öz awtomatyski ustanowit bolýar. Program ustanowkasy boldy. Hemmeze taýýar. Ine Visual Studio Code. Inne. Hemmeze düşünükli diýeýle. Inne gal nädip papka döretmeli, faýl döretmeli, nirde ýazmaly. Hemme galan zatlary inne kurupda, inne sapakda dowam eder. Häzirlikçe hemmeňiz hoş, sag bolun.